Yaş sporçu Süleyman Tursunbaýewiň beýwagt ölümi barada habarlaryň fonuna türkmen aktivistleri yerli häkimetleriň merhumyň howsarlaryny gödäwçiligi güýçlendirjekdigini aýdýarlar. Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiýatiwasy toporunyň ýol başçysy Farid Tuhbatulin 18 fevralda häzirki zaman telekanalyna beren interwýusynda sportçunyň ölüminiň töweregindäki maglumatlaryň sızmadlygyny gazanmak üçin Türkmen häkimetleriniň onuň howsarlaryna garşy görmegi ahmal çäreleri barada gurrun berdi. Если они работают, наверняка у них будут проблемы на работе. Возможно, когда уже границы откроются после ковида, я надеюсь, это скоро случится, вряд ли они смогут куда-то выезжать из страны. Olar işleýän bolsalar işte kynçylyk çekerler. Koronavirus sebäpli ýapylan serhetleriň açylmagynyň soňam olaryň ýurtdan başga ýere gitmejegi gaty ähtimal. Şeýle-de olaryň beýleki ýakyn garyndaşlarynyň hem batışa sedewar bolmagy ähtimal. Inne olaryň, ýagny ýörüýte ulluklaryň esasy wezipesi olaryň agdyny ýapmak we şol tarapdan hiç bir maglumatyň sızmazlygyny gazanmak bolar. Ну, сейчас их задача, я имею в виду спецслужб, просто заткнуть им рты и не давать утечки больше информации с их стороны. Diýip adam hukuklaryny goraýjy 17 fevralda häzirki zaman telekanalyna beren interwýusynda aýtdy. Türkmen dilli käbir sosial media hasaplary we garaşsyz neşirler Goloýda Ahal welaýatynyň çäginde ýerleşýän bir sport mektebine tälim alýan 14 ýaşly ýetginjigiň Süleyman Tursunbaýewiň bir bäsleşikde gazanan ýeňişinden soňra näwelli adamlar tarapyndan urulyp ýenjilendigini hem-de urgulardan alan şikayetleriniň netijesinde onuň aradan çykanlygyny habar berdiler. Bu habarlaryň arasynda özüni ýaş ýetginjigiň ene taýyp tanıştıran Tursunbaýewlaryň video ýüzlenmesi bir YouTube kanalyna ýerleşdirildi. Videoda özlerini sportçunyň howsarlary diýip tanıştıran adamlar häkimetleri ýüzlenip jinayetçilerin tapylmagyny hem-de olaryň agyr cezalandyrylmagyny talap etdiler. Garaşsyz habar saýtlarynyň arasynda Tursunbaýewiň beýwagt ölümi barada ilkinji bolup 15 fevralda Türkmen Nokot News neşri habar berdi. Neşriň habaryna görä bir sport bäsleşiginiň öň ýany Süleyman Tursunbaýewa ýarışda öz garşydaşyndan ýeňilmek işaret edildi. Ýöne ol işaretlere düşünmän ýa-da olary boyun eýmän garşydaşyndan üstün çykdy. Wakadan soň näwelli ýaş adamlar bir ýerlere äkidip onu urup ýenişdi. Ýaş ýetginjek urgulardan alan şikayetler bilen aradan çykypdyr. Bu iş boýunça Türkmen häkimetleriniň jinayet işini açanlyklary ýa-da dälillikleri nämelim galýar. Şeýle-de beýwagt ölümüň töweregine heniz jogaplanmadyk bir näçe sorag bar. Bu aralykda şum habar sosial mediada hereket edýän opozisiýon toporlaryň we aktivistleriň arasyna gahar gazap töretdi. Olar özleriniň sosial media çykyşlaryna Türkmen häkimetlerinden jinayatyň derňelmegini talap edip merhumyň howsarlaryna gynanç sözlerini beýan edýärler. Türkmen Nokot News neşri 19 fevralda başada ýaşaýan Türkmenistanly raýatlaryň Birleşen Milletler Guramasynyň New Yorkdaky baş binasynyň öňünde 14 ýaşly ýetginjigiň ölümi boýunça protest aksiýasyny geçirmegi meýilleşdirýänliklerini habar verdi. Aktivistler häkimetlerden Süleymanyň garşydaşynyň şahsiýetiniň mälim edilmegini we onuň töweregindäki meseleleriň aýdyňlaşdyrylmagyny talap ederler. Türkmenistanyň hökümeti ýaş ýetginjigiň beýwagt ölümi barada beýanat bilen çykyş etmeýär.